Hormatly radio dinleyijiler. Inni bolsa Ýazyjy Arap Gurbanowyň "Bostanyň gaýdyp gelmegi" diýen radio oýunyny dinleýän. Olary bugünem mihman gelip gitdi. Cemal, o yank gelip gidenler kim? Yank gelip gidenler kim diye? Yine şolar. Şolar olanlar kim bolýar? Teb aýtmaga gelipdirler. Bostan zanlylar. Bostancany? O heri ýaş ahry. 18-den ağam soň gaty bir ýaşam diýmeginiň nazar. Yer ondan sen olara näme diýdin? Gyýdymyz heni ýaş diýdim. O var aýtdyň. Öňkü gelip gidenlere näme diýdin? Olara da şey diýdim. Oňartdyň. Bay bu ýylyň gözüne geçidigini aýt. Bir heni ýetişen gyzymyz bardyr emedimi? Ýyller onu ýedir, ýeňhelerinde gözleri bar ýaly. Ýap-ýaňy dämidi bostancanyň gulpoklaryny taza edip ýören, ha? Şonnyşene. O wagtlar bostancan duranjy bir dillidi. O tapaýan gürrüglerini oňaryp aýdýan gürrüglerini ýetdi. O gözle görýüp gorkýadym o wagt. El zalimler gözüňi başyňa aýlap barýarlar takaby. Ahmal bolsaň rady etjekler. Ay be. Hogonyň bilen oklar, ýene giläýärler. Bostancany entek-entekler çykarmar ne? Nazar bilen Jemalyň gözüne bostan henidem şol öňkü çağalygy, şol öňkü enaýlygy. Ýöne bolan her kydadyň öz çägi bar. Bostan haçana çyn şol öňkü çağalygyny gelip bilsin. Bostan üçin durmuşyň manysy has sylsyrymlaşypdy. Oňa ışık eteriniň ýetenligini hiç kimiň çaklamaşy ýaly, oň öz zamany soň-soňlary bilip galdy. Ol nirede bolaýsyn, oklasa da oýansa da amany küýsýärdi. Ýene tanyň göwüni bostanyna bolan üçin olar bostanyň ýüregi başga ýerdedir öýdüp pikirem etmeýärdiler. Bir gün akşam kakasy ýygyna gidende bostan ejesiniň öňüne ýarylmakçy boldy. Men haçana çenni öz süýgümi enem atamdan gidilip gelýän. Ona ahir olary duýdurmala bolar. Söz aýdyjylaňam ýydy dilen ok. Enem atam birine wada beren soň kıyın bolar. Onsoň näýil onuň ýüzünden geçip biler. Şu wagt edil wagty. Kakamyň öýde ýok wagty. Men muny ejeme duýduraýyn. Why? Men muny ona näýil aýtsam kaka. Ýüregim uraýsyny. Why? Saňgyl edýänligi. Ýüzünde kan pet galmadyk gyýdyny bir gala gopluň mardygyny aňlan Cemal oňa çiňňerlip seretdi. Bostan utanjyna zat diýip bilmen beýleki tamy geçdi. Cemalym başga bir işi bahanalap gyýdynyň ýanyna bardy. Görsü, Bostan aglap otur. Ya morlugy saňa. Bolup ýürşüň näýili? Bir öýdüň içi tama geçip aglap oturmaň näme? Ne molly? Giplagrin. Ece. Can ece. Ulugum seni gyýdym. Dünýäde maňa senden ýakyn adam ýok. Ece can. Ýürek sırma saňa aýtman kim aýdyn? Aýt balam, aýt. Ulugum seni. Ýöne boli sen yüzüne gelen için maňa gaharyň gelmedin. Meni bağışla Ece can. Uy, toba, ağlamaň näme? Saňa bir düwet çalypdyr. Hani näme bol? Aýt ahyryn balam, aýt. Aýsam Ece can. Maňa öz tälimi özüm gorumagy ruhsat ber. O näme diýdin? Meniň üçin gelip gidýänniň ýanyna sözüň gidaýalama diýmekçi bolýan. O näme diýdin? Düşünýän nälerin? Men öz ýüregimi birine berdim.
Vay, tövbe ettim ey. Senin aydı oturan zadın neme? Bana inni onsuz durmuş haram. Vay, habermizim yok ey, doğanlar ey. Tövbe ey, vakıtsan malam, bostansan, bu sen mi veri? Eyyem yüreğini birine verip, onsuz durmuşunu terklep, yetişenini ne bildin sen bağlam, yüzümüzü yere sallım diysene. Vah, aşımıza avu attım diysene, vay ey, bu işini kalkın esteydi, nemet yer, eğer kumanem edeceksen ey, vay ey, sen yalan sözleyensin bağlam, sen yalan sözleyen olayma, vah, sen beni oynayacak bolyan olayma bağlam, yok edeceğim, sen yalan sözleyensin, yok edi, canım. Eğer bu canım olsa, kalkın isteydi seni öldürür. Edi de, can edi. Men çındadı ne hili yalan deyip bileyim. Vay. Cemal näçe jebirnse de, Bostan öz pikirinden dänmedi. Neneň dänsin? Ejesine bu sözler aýtýança Bostan az horluk çekdi näme? Ol bu sözler bar zady, urulsa-da, söýülse-de razy bolup aýdypdy. Ýeke ýylmynyň urulsa-da, söýülse-de bu sözler aýdyp bilmezdi. Onu bu zatlar aýtmagy söýgü mecbur edipdi. Onu sen yüreğini berk bağlapsın da. Berk bağladım edi. Senin o diýäniň kim bolmaly? Aman bolanlygyny kim bolýar? Murat. O nireň adamsy? Bilemok. En atasyny kim diýerler? Onun en atasy ýok. Okuwyny oturup ýaňy şäherde işe durdy. Wah. Bir ýetim hayran diýsene. Düşümde sığrama minmenim. Saçın kesilsin, yüzü kara, yüzün uğursun. Şehirde ona ne il duş gelip gördün diysene. Men ona ilkinci gedek ovada duş geldim. Ol şehirde bizim kesilhanamızda praktikada bolly. Innem şehirde duşuşup görmün. Köplen çoğu özü gelip gidiye. Bilay ediye. Veher ediye. Bir bilen duşuşup görmeye iyilen günden utanmadın mı? Enen hatağına rehimin gelmedi mi? Ah, kıydı maşgalanı ken saklamalı değil diyenler doğru eken. Kalkan bir gelsin makali. İyinin bilen boyunu desten ettiren. Vah, men öldürmeli. Men öldürenin kesevsi öger. Barına ödüm günekar. Vah, ne güzel yerleri kovup koyverdim. Bilen morsam eyyemler yoğuna yanmaz mıdım? Men başka kişi ölsemem. Kes sesini haram, akyan. Asıl ölsenim, şoňa sen yüzüň düşmez. Neneň utanmadың, neneň uyalmadың. Basımrak diýen, yoğuna köylenden gowsy ýokdur. Ýöne häzir bir pille. Bu päliginden elçek. Yok edi. Sen meni şu duran yerimde yetim doğram et. Ýöne maňa ondan elçek diýme. Men onsuz ýekece günep ýaşap bilmerim. Cemal teýahir bolmandan soň gyzyny höre köşetdi. Onu süýjü dil bilen, nesihat bilen ırmak isledi. Gyzym, bosancan, sen bir zada düşün. Ereň ataň saňa yamanlygy ýokdur balam. Sen begenjek ýeriňde begenip, gynanjak ýeriňde gynanjak. Ýene ereň ataňdyr balam.
Oğlum, sen henüz yaşsın kıydım. Senin bu rahatlardan başın çıkmaz. Seni yönü akıllıca bollu. Bu peylinden elçek balam. Emma Bossanın özleyenini. Ol özünün amanının el üzmeceğini qaytalap etdi. Onsoň Cemal adam bilen maslahatlaşdy da, Bossanın karşılık görkezmegine garamazdan, öz daşgynrak garyndaşlarynyň habaryny aldy. Bossan erejen geňdälligini aňlady. Köp gün geçmäke, günleriň günortany öýlerini taşlap, öz amany bilen bir başa şähere gitdi. Cemal ýyly duýdurman, gyýdyny gözläp obany ele gelen ýaly eledi. Emma Bossanyň derek tapmady. Cemal öýlerine geldi de, çöke düşüp ağladı. Bossan can. Sen morunundan karadaşlar bolun bolsa bolmaýamy. Sen bizim gidimizi yere sarlın. İyle çıkar yal etmedin. Bossan can. Bossan can. Sen bizi ne edeydin? Sen bizim ömür gülümüzdün ahiri. Yer bolly. Inne ağlap oturanyň haýry ýok. Bostan öz sözüni göýgörtdi. Yer kakasy. Jirin janym olsa şeýde ýermike. Bossan ýaly olam bizi taşlap etägdirmike. Goýsan ay. Men näbili? Olaň ýüregini näkin bilip bolýam näme? Bossan olaň ýalňyz perdendi däl. Jerenemini ona ýak basypdy. Jerenem edil Bossany meňzäp durdy. Dillejedi. Ýeşe çulumdy. Oňam gözleri edil Bossanyň kyýaly owadandy. Ýöne ölün. Ilkinji perdendiňe bolan mehri aýry bolar eken. O ejejany men nähili umut görerdi. Seherçe kellem ağırıp, hıkçak eden unim daşımda pervan edek pırlanırdı. O maňa yatan çöpem gallartmazdy. Bari iş maňa ýetirmän öýde ederdi. Yeri, onun şu öýden gören yamanlygy nämeke? Biz oňa ýağ ýedirip, ipek giydirýädik ahyryn. Deň duşlarından kem kalmasın deyip, İslam adını alıp beriyorduk. Yine, bizim ehli çeken adamıza, Bossanyň beren aklygy. Hawar, yediyat, yetimek bilen kaçıp gitti. Inni te ölüyünçem, gıydı kaçtı adı depemden taňlarda aşy bolup ýagar. Cemalyň bu nalasy Bossanyň kakasyny nazarda täsir etmän durmady. Ýogsa nazar ýaly giň adam tapaýmak kıyyn. Olmadama yamanlygyň ýagşylyk tarapyndan seretýän adamdy. Oň daryp aljaran watyny hiç kim görmän. Nazar gaharyny bäs gelip bilmän. Cemal madal azarly da soň ýek agzam görlemedi. Ýöne şo iýje okuz tutmady. Bossal pikir etdi. Yatdy. Eýsem ata perdendini eneden gaýra durýarmy näme? Aradan 3 ay geçti. Bossan gara vermedi. Soňa waka Cemallyň nazar asla Bossan hakda söz açmadylar. Diňe jeren käte ejesiniň ýanyna gelip boýnuny burýady. Ejejan, ayıcı. Sanece näme gaýdym? Bossan açan ýerler kaýjy. Onuň adyny tutma. Men göresim elýär. Sen ondan gowat teňet bolarny öýdýämiň.
Tutmaşan adyny. O näçin öýümüze gelen oka? Näçin? Beset diýen men saňa. Jeren ejetiniň bossany näme üçin şeýle ýygranýanlygyny düşünüp bilmeýärdi. Asla bossan näme üçin öýlerine gelmeýär. Oň jany bersagmyka. Epikirler Jereni bir çykda rahatlandyrmaýardy. Käte-käte bossan Jereniň düýüşine girerdi. Ine şonu bolyn Jerencik bossan bilen gülüşüp, gurlaşyp pediller edinerdi. Bir gede gol düýüşünni ýoň bossan bilen ýorunja ýygmagy gidişler ýaly, ýorunja da gitdi. Bossan! Ay bossan! Meni berdicim. Hani gelsene. Yoruncağımız güllettir. Bana odandan versene bossan. Bossan! Gel gül yığalı. Uy, sen ne işliyorsun bossan? Perde kevelepken. Hani? Şolary görüňokmy? Yok, mene görüm o. Han. Görüm o. Han. Uy, ne kelli? Gülliyanım keveli olşyan. Beyde, olan kendini. Güvüm var, sarsım var, yaşlım var. Sen ak kevelin görüňokmy? Yok. Ak keveli? Yok. Gözüňe giňirä aç. Ak kevelin eglimiň üstünde. Vay o kevelik değil. O başkaları. O sen çakal mısın bostan? Vay, ay o sami. Ay o sen çakara bostan. Bostan o sen çakar. Jeren can. Ne batırgan ýamyň? Hany oyun gyzym, oyun kelläň alır. Men seniň ýasyňy beýgeldeýin. Ayıcı. Can balam, can. Düşümde bostan gördüm. Onun evine içiyar mı mühim bir hil mücük var eken. Näme? Bosanyň öňündemi? Hova. Näme ol müjük bosan çakdymy? Çakmadı. Çakmadyk bolsa bolar gyzym. Herne eýgilip bola görsin. Ayıcı. Näme gyzym? Düşümde gülsün näme bolýar ayıcı? Gülki agy bolýandyr gyzym. Ulken gülli. Kim? Bossan. Düşür biderek zatdyr balam. Oňa ananmagyň gyzym. Hanyat, ukla. Basymdan atjak bolup dur. Sen welin sokurdap uklaman ýatyrsyň. Bolýar. Şogun Jeren giyiş turdy. Turan nesini ejesini gojaklady. Ayıcı. Bossan düşümde maňa saçydakylar ýary owadan akliyente getirip berdi. Soň birden onu yitirdim. Kimi? Bossany. O nereye gidipdir? Ol hiç ýerem gitmendir. Onu näme yitirdim diýen? Ol maňa haýatyň aňyrsyndan bol Cerencan ýykyp dur. Menim sesini eşdiýänni özüm tap bilemmi? Gözläp sütünüm süýün. Ahyrynam tapyp bilmänmi içim ýanyp ağladım. Oýunsoň göz ýaşymdan ýasygym öl bolup giden eken. Can gyzym. Agy begençdir. Begenjekdiň Jerenjan. Bossan tapan bolsaň bolmaýarmy? Yer bolly. Kän bir düýşe ananyp bermegin. Bizim muallimamnam şey diýdi. Düýşe ananyp bermeň diýdi. Onsoň menem düýşe anamok. Ýöne oň özi nerede? O şu wagt näme işleýär? Bossanly gurruňy behet diýen men saňa. Men onu göresim gelýär.
Bostan öllü diýip aýt. Hany bar sapaň oka. Menim daşarlar süpürüşdirjek. Bolýar. Ejim näme üçin Bostan şeýleri bet görýäk? Bostanım menem oňgylar ahry. Näme? Bostan durmuşa çykanda näme? Olyny ulugyda. Onun jüni umutordy. Bostan bilen blokyan joralaryndan ak gülem, şirinem, keýdem durmuşa çykdylar. Şonlara öýlerine gelip gidip durlar. Olara ejis kakyt hiç adam diýen oklar. Nazar şowunam ýagnaga gidipdi. Garanky düşüp agsam bir çene baran hem bolsa jeren öýlerine gaýdyp gelmänni. Cemal howsala çogurdy. Jorlaryny öýden röýdüp olaň öýlerine barlap geldi. Emma o ýerde de jeren ýokdy. Mektepde oýunda görkezlen mulaýmasyn nip mektebe gitdi. Emma mektebiň çyralary sönükdi. Nazar ýagnaga oturup gelende de jeren henir gelmänni. Cemal, ýygyň salykla näme boldy? Jeren okladymy? Jerene henir gelen ogam. Näme? Şu wagtda sen öýe gelmän näme işläp ýör? Şoňa habidem hayran. Odul sana diýerek gitjegini aýtmanmydy? Ýok, maňa aýdym zat ýok kakasy. Be. Aýony mekteplerini oýun meýleki görkezilýändir. Ya joralarynyň birini oýuna giden bolaýmy? Mektebim joralaryndan marladym. Ikisinde de ýok eken. Ay ýok. Onda bu gijaşyny nirelerden täpýärkä? Bile bilmedik. Jany sag bolsa da biri. Oň ýoksam akşama galýan gedegi ýokdur. Be, doğrudanım. Oňa näme bolýaka? Milisiýa habar edäýekmi? Hadi bir azajyk garaşaly. Gelmesen o şey etmeli orada. Yer näme dip? Näme aýtarsyň? Gijanyň bir wagtyny seni eglenip, oňa näme bolýaka kakasy? Nazar bilen Cemal'ın yüreğine howsala çogurdy. Öýüň içi edil bazar sowlun howlyal iňläp durdy. Bosan diýeli. Ola baran ýerinde sagurgun gezip ýörenir diýeli. Yer jerene näme bolýaka? Biýe hazam irwet boldy. Jeren kimdir? Bu wagtda seni öýe gara bermezlik kimdir? Eýsemol. Öýe gelmän diýerэгsin ahry. Bar özüňden. Näme? Menden? Hawa senden. Diýip oturan zatyň näme? Men oňa gelmedi diýip aýtdymmy näme? Ya, ulan bolup, haýkyran bolup, atladyň özüň päliň boldy. Sen jerene de bir zat diýip ýüregine degensiň. Indi böwrüňi diňledi, şeýde soja da tur. Bostanyň göwüne degip kä ýemegime de sen sebäp boldun. Ya şurun birini söýtmi? Oy şoňa da gitsin. Sen bolsaň depägden göwüne döndüň. Yerim men bir sen bile deň bolman mesele paýgatly garaýsam bolmadymy? Eýsem men çağalarmyň ýamanlygyna da şeýlemi? Ýoksa näme? Bir adam öz eli bilen bagyt çyrasyny ýaksa, sen hem onu söndürjek bolsaň, näme? Uly çağaga hyýanatçylyk etdiň dämi? Men guraýyn. Ahyrynda da bar güne menim boynuma syýryk tutur berdi. Inni bu tükü jeren jany näme bolýaka? Ya da onuňa men niýetirim bollugymyka? Hani geplesene. Jeren jan ýokla, kakasy. Hani onu tapman agyryn. Hani goýsan aýtdy ýykylyňy. Hani ýör hani. Nazarym, Cemalym jereni gözläp nahak adara galýadylar. Jeren bijele gaýdan bir eýýam saýlanypdy. Jeren her gün örtanlar şähere gatnaýan ýolagçy maşina minipdi. Ol obada bir aýalyň salgynan jaýyny gözleýärdi. Jeren tapýan ýer teatrym ullukan jaýdy.
Ol teatra gelip gündüzüne bir näçe gezip oýnam görüpdi. Ol salgy berilşi ýaly teatrın günmatara tarapyndan köçe bilen ilerlegine ýöredi. Jeren şu gidip barsyna 3 köçäni geçirip çepe urulmaly. Ol edil aýdylşy alem etdi. 3 köçäni geçirip çepe uruldy. Ol çepe urulan köçeden sirip jaýlaryň nomeryny syptyrman okap barýady. 67-nji nomeri barýança gaty kän ýöremeli boldy. Eger keypine gelip birilmese jeren görrüňsiz ýadardy. Ýöne bu wagt oň ýadawlyk ýadyna düşenokdy. Jeren 67-nji nomeri görenne bigencinden tas goş bolup çypdy. Tapdım. Tapdım. Bossan! Ay Bossan! Bir hiç kim yok mu ka? Niyem çün kapıyı açmaya kalır? Bira geliyor. Hükman Bossanlar. Bossan! Bossan! Kapıyı açsana! Hayır. Sana kim merak? Bossanlar şu yerde yaşıyor mu? Bossan? Kimdir o Bossan? Men doğunum. Menin cisi. Bossan yoktur. O nem için yok? Bossanlar Sovet köçesinin 67-nji nomerine yaşamalı. Oo. Bu Sovetler, bu kalhoz ne köçesidir? Kalhoz ne? Köçesiydiniz mi? Onun Sovet köçesi nerede oluyor? Sovet köçesi bir yandadır. Doğru yere bonsan çepedir. Ondan sağadır. Ondan yine çepedir, yine sağadır. Men azışaydım mı kan? Bilmez kızım, bilmez. Ovada soran ayarmın salgı veren yere kuçtay ahri. Ya da yankı çeşik murtlu adım men ağırlaydım ka. Yankı adımın salgı veren yere gün olayalın aydınның tersine oluyor. Kernemi de burada şu tarafa gideyim. Birden hova garaňkyragy gurdy. Dogrusu jerenin uğrunu yitiripdi. Birden hem köçelerde çaralar yandy. Jerenin ýüregini erbet toguzurlar düşüp gurdy. Eger Bossanlar tapıp bilmesem, öýmeden edip giderken. Giyeceğin içine koydum näme işlerken. Uy. Yoksa da men yanımda pulum olmalı. Men bu pulları näçe unlap ýygnadım. Juda bolmasa bir maşin tuturmuş pullarımı alla öýmede gitdiýerim. Gowy şeyden. Indi meni başgala çıkarmadı. Giyeceğin içine bir zadın üstünden baraýmakam. Derew bir maşin tutaýyn. Uy. Yoksa da taksilere gider. Jeren trotuardan köçe çykdy da maşinleri elini galdyrdy. İçin ýakyndan ýal bir maşinam durany okdy. Ağız, näme ölesin gelýärmi? Trotuara geç. Maşynyň aslynda şok bolýarmy? Jeren korkusyna galpyllap durdy. Ağız, kim aýdylýar? Derrew trotuara geç. Ağlamaň näme? Näme, gorkaýdyňmy? Men sana ýagşylyk aýdýan ahyry. Ýoluň gatnagyny göreň okmy? Öýmede aýtjak. Öýüňiz nerede? Ovada. Bir näme işe geldim? Doğanlamın öýüne. Doğanlarına gelen bolsaň giyeceğin içinde köçäň uğruna näme işläp ýörsiň? Olar tapamak. Nerede ýaşaýanlaryny bilen okmy? Bilýän. Sovet köçesiniň 67-nji nomeryna bolmaly. Ine inni barda düşnükli boldy. Ýör häzir özümjik şo ýere eltip gaýdaýyn.
Militsioner ilkinji duşan maşin bilen Jereni Bossanlara getirdi. Bossan Jereni görönünden onu bağrına bassy. Cem, yedim. Kara gözüm. Bossan. Sen nereden çıkaydın? Ege sağlık mı? Ecem kakım kurgun mu? Kurgun. Hennemiz kurgun. Hey vay, sen ne bir yerler tapıp bildin? Militsioner olmadık orada tapıp bilecek edim. Şu men maşinli getirip gitti. Oğa da demeken. Yaş udayın olsun. Geç çiğim, geç otur. Bossan. İne şu üy, men yaşayan çayım. Jeren Bossan'ın uyunun ehli adına sinetdi. Belegleken. Kravatlaram üt koşuk. Pollaram yalpallap dur. Hallarının güleme otan. Bossan bir neme horlanıptır. Öňküsünden ağarıptır. Görsene. Özüm öýümüz diýip ölüp içip barýar. Kakymyň ejemiň saglygyny sorýar. Meni görüben begenni. Ýöne näme üçin Bossan öýümüze öten okka? Bossan, sen näme üçin öýümüze baran ok? Men seni göresim gelip gitdi. Onsoň ýörüýte seni görmäge, hemem öýümüze alyp gitmäge geldim. Han bul Bossan, bul çaltyrak, öýümüze gaýdaly. Vah çiğim, senin tek çağı bolýasyň. Senin tek bu zatları düşünmersin. Yok Cerencan, menin tek gidip bilmen. Näme? Yok Bossan, yok. Men seni ýörüýte gitmäge geldim. Ýür gaýdaly Bossan. Seni kim verdi? Hiç kim. Eýdim senin bir yere gelenini hiç kim bilen okmy? Yoksam näme? Kim bilsin, hiç kim bilen ok. Men öýümüze de hiç kime de aýtman gaýtdym. Ýür gaýdaly. Yok Cerencan, yok. Gidip bilmerin. O näme üçin gidip biljek? Näme? Sen bizi öýümüze ýigrenýärmi? Yok ey, goýuwer Cerencan. Sen aýdyp oturan zadyň näme? Him, men seni ýigrenerinmi? Gece gündüz bar pikir hoyum siz ahirin. Ecem cani, kakam cani. Seni ne ile görüsüm gelýändigini sen bir bilsedin. Onu näme öýümüze gitjek diýen? Vah, men onu sana ne ile düşündirin. Olar meni öz oňat görýän jegdime dälle başga birini berjek bolýarlar. Menim öz diýen adamymy durmuşa çykdym. Şoňa da olaryň gahary geldi. Menim olardan çekinip öýümüze baryp bilmän ýörün. Bossan, ejemdenim, kakymdenim hiç çekinme. Olur sana hiç sadım diýmem. Ananmasaň ne ýür? Ýür men bilen bardyny göräý. Yok Cem, bu wagt däl. Yine bir azajyk wagt geçsin. Olaryň gahary madaly ýatyşsyn. Bu, onsoň baraýyn. Bossan. Yok Bossan, häzir gideli, häzir. Yok Cem, yok. Eger gitmeseň, indi men hiç haçanım size gelme. Hiç haçan gelme. Sağ bol. Dur, nire barýaň? Koyver. Hiç eri gitmersiň, dur ahyry. Koyver, men gitjek, koyver. Bağlayan izagat kim? Oho! Bize mihman gelen ya Allah. Bu gelen Bossanyň adamsa Amanny. Ol saçlary maňlaýyna dökülip duran 22 ýaşlaryň naqqara ýagy ýigitdi. Ol mudamada bälçiremän oňut görýärdi. Belki ol Bossanyň ýüregini şu alçaklygy bilen eredendir. Enejigim, bu meň adamym. Adyna Amanny ýerler. Men woli bu izagadyň kimdigini aýtmasaňam tanadym. Sen men biçak oňat jigim bar. Adyna Jeren ýerler diýen izagadyň şu bolmaly. Şeýle gerek? Edilödi. Sen korkman, bir özüň owadan bize gelmäge gelipdiň. Bossan bolyn, beýle de. Ol senin ulam bolsa öýlerini gitne korkup ýör. Ine gördüň Bossan,
Senem jerinden görellal. Sen näme üçin bossan öýümüze göýdüriň? Eger gitse, häzir emek gitmege taýyn. Bossan, eşitdiň gerek. Ýürden. Men gidip biljek gel Jerenjan. Men gorkok diýip aýtmadymmy näme? Siz meň üstümden güljek bolmaň. Men bossan nähil göresiň gelýänini siz bileňizok. Men ne günlük bile korkman, ye közüm bir yerek geldim. Yok. Yok, senin bossan näl. Sen düýünden ütkäpsiň. Senden emir doğun varmy? Jeren ýüzüniň uğruna öýden çykyp gitdi. Köçäe düşdi-de garaňkyň içinde çem gelen tarapyna algady. Aman bilen bossan maşyny oň ýerinden ýetdiler. Jereniň elini aýagyna bakman maşyny mindirdiler. Jereniň kakasy rejesi hiç ýerden uğur tapman, paltalar daşydygy otýardylar. Bir maşina gelip duranlar kakı yerine eýgilik bola. Kimsin? Kim? Ece! Ece, bir men kapyny açsana. Jerenjan'ım dedile. Häzir Jerenjan malam. Ece, açsana. Häzir can malam. Oy barham nireden çıktın can malam. Ececi, bossan getirdim. Bossani. Eviklerim. Banelerim. Bossan çal edimlep, ýüzüni aşağı salyp, kakasyna görünmän beýle kitaba geçmekçi boldy. Bärik gelin, bärik. Cemal, maşyny kime bolsa çağır öýden otursun. Cemal çıkıp görse, maşin eýem gidipdi. Aman eýem owadan saýlanyp, asfalt ýol bilen uçup barýardy. Siz Arap Gurbanowyň Bossanyň gaýdyp gelmegi atly radio ýünni dinlediňiz. Gatnaşdyry hemde rollary ýerine ýetirdiler. Nazar, artist Gurbannazar Ataqaýew, Cemal Enegul Allanowa, Bossan Oglubagt Annaýewa, Jeren artistka Gulnabat Aşyrowa, awtordyn Juma Ýazmuradow, beýleki rollarda çykyş etdiler artistler Orazurdy Hojaýew, Aman Kömekow, Bayram Gurbanow. Oyunu goýun Juma Ýazmuradow. Ses operatory Guljan Orazowa.